Essalamu Aleýkum mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, hormatly YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Men siziň hemmäňizi hoş gördüm. Elbetde, sizem bizi hoş görensiňiz diýip umyt edýäris. Mähribanlar, gadyrdan watandaşlar, eziz ildeşler, birnäçäňiz indi şu myhmany çagyryň, bu myhmany çagyraý, bu halypany çagyraý diýip ýazýaňyz. Näme her kim öz bir gowy görýän ussatlaryny, sungat ussatlaryna isleg bildirýärler. Bizem näme Guwanç Allanazarow topary bolup siziň islegleriňizi kanagatlandyrjak bolup, siziň birnäçäňiziň haýyş eden myhmanyňyz ussat şahyr, Eziz Arkadagymyzyň yglan eden Türkmeniň Altyn asyr bäsleşiginiň ýeňjisi şahyr Toýly Öwez. Toýly aga, hoş gördük. Sag boluň. Sag boluň. Janyň sagmy, ýagşymy taplar? Şükür Allaha. Tüweleme. Toýly aga, ilki bilen hä sözümiň başynda men size şu Guwanç Allanazarow toparynyň adyndan köp sag bolsun aýdýan. Çakylygymy ugratdym, ýok diýmediňiz, ömrüňiz uzak bolsun. Bu günem näme, Toýly aga, gepleşigimizi Ýakyn ýol kompaniýasy diýip eşitdiňmi? Hawa. Ine Ýakyn ýol kompaniýasynyň ýörite öz iş ýerimizde ýazgy edeliydik bu gün halypa, hemem bir iş ýerimiz bilen tanyşdyralydyk. Ýakyn ýol kompaniýasy halypa daşary ýurtdan, aýratynam Dubaýdan, Türkden, Hytaýdan gerek islendik size harytlaryňyzy ýakyn wagtyň içinde getirip berýär. Elbetde, öz kompaniýamyzyň adyndan gepleşigimiziň başynda bir myhmany begendireli diýdik. Ine, Ýakyn ýol kompaniýanyň adyndan halypa şu sowgady kabul etmegiňizi haýyş edýäs. Sag boluň. Sag bol. Sag boluň. Nesip etsin näme, bir size bir gerek enjamlar bar içinde. Muny öýe baransoň arkaýynja görersiňiz-dä. Sag boluň. Adaty gepleşiklerde hemişe soňundan gowşurylýar welin, Siziň şu usulyňyz üýtgeşik eken, öňünden gowşurýar. Hawa. Ilk gowşuralýar. Hawa, hawa. Sebäbi bar, birazjyk bir gepleşigimiz şadyýanrak gitsin. Halypa, ikimizem bir toýuň adamsy-da. Hawa. Bu toýa baranda sowgatjyk berýärler, ony gowy sowýarsyň. Bir hili, öň bir goşgy okaýan bolsaň, yzda ýene bir üç sany goşgy okasyň gelýär-de, bilýäň, adamda göwün gepleýär, ullakan sowgatda däl halypa, dogry dälmi? Hawa, sag bol. Gelişipdirmi? Waý, gowudygyny, owadanlygyny. Şu nirden aldyň gurşaşyn? Oý, siz nirde ýaşaýaňyz gyz? Biz şu ýerde siziň ýanyňyzda ýaşaýas, goňşyňyz-a biz. Goňşa? Bilýän goňşudygyny. Ýakyn ýoly bileňzokmy ikiňizem? Ýok, eger. Bilýäňmi ýakyn ýoly? Men bilemok, sen Men bilemok. bilemkäň diýdim. Ýakyn ýolda barmy ol? Oň işi aňsat-a. Ine telefonyňyzy alýaňyz. Hawa. Şu telefonyňyza-da ýakyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Aha. Onuň isleýän harydyňyzy sargyt edip berýäňiz, derrewjik getirýär. Dur, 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 dur. Aýtdym ana. Näme aşyrdy? Ujat nememi? Hä. Şol nyrhlary gaty galanmy ýa arzanmy? Näme sorajan? Ýok, amatlyja. Arzanmy? Amatlyja. Bahalaram ýüzüne ýazylgyja dur. Gymmat bolmasa bolýar, arzan bolsa bolýar, arzanjyk bolar. Bak, bak, Ana. Ana bak. Ana boldy. Salam aleyküm. Waleýkim esselam. Aşyr däde tanadymmy? Ýok. Artistler öýüne gelipdir de, gowy ýagdaýlar Aşyr däde. Daýa şükür gowmy özüňem? Hawa. Salam, salam. Ine, sargan ýüklerimizi hem getirdik. Eýýämmi? Aý biz aslynda 2 sagat mundan geldik. Waý. Eý şu Oguljan genje bilen Aşyr, Aşyr däde bir araňyzdaky dawalar çözülýänçä garaşdyk da daşynda. Hä, şeýlemi? Gülşat genje çöz. Aşyr däde, Oguljan men diýdim-ä, sargyt edýäňiz derrewjik getirýärler diýip. Ine. Ady näme şuň? Ýakyn ýol. Ýakyn ýol. Dogrudanam ýakyn ýol, hä. Müşderi sargyt etdi, bize ýetdi. Işem bitdi. Işiň bitdi. Hä, ýakyn ýol. Ýakyn ýol daş ýollary ýakyn eder. Indi halypa jan, mümkin bolsa bir gepleşigimiziň başynda gysgajyk özüňiz bir nirde doguldyňyz, hawa bir näçinji senede, maşgalaňyz barada gysgajyk belläp geçiň, köp durmak gerek däl, gysgajyk. Aý bir köp durar ýaly adam ýok. Aha. O Köneürgençde doguldum. Daşoguz welaýatynyň. Hawa, Köneürgenç etraby. Köneürgençde doguldum, oba mekdebini okadym. Soňra mugallymçylyk institutyny gutardym. Türkmen dili edebiýaty boýunça edebiýatçy men öz asly hünärim. Soňam näme, şo mekdepde galan wagtym şo gazetler, žurnallar, telewideniýe, diňe metbugat habarlar serişdelerinde şolarda işledim. Köplenjem ýene soň mekdeplerde, garaz köp ýerlerde okuwçylara, talyplara sapak berdik. Ylym işgäri, bilim işgäri da bir söz bilen aýdanymyzda köpräk zähmet çekipsiňiz, dogry dälmi ýa ussa? Bilim işgäri, ylym işgäri indi boljak bolýar. Ylym işgäri. Sag bol. Sag bol. Indi bir maşgalaňyz barada bir gysgajyk bir e, belläp. Maşgalamam mugallym çagalarymyz ýetişdi. Gyzlarym durmuşa çykardym, oglum öýlendirdim, agtyjaklarym bar. Tüweleme. Näçe çagaňyz bar? Bäş. Tüweleme. Hawa. Bäş çagam bar. Näçe agtyk? Ýa-da Agtyklar-a köp häzir. Tüweleme. Sebäbi olaň gyzlar da köpüsi, soň gyzlardan agtygym bar. Oglumdan hem iki sany agtygym bar. Tüweleme, tüweleme. Şoň ýaly bir üýtgeşik neme däl, Hudaýa şükür. Oňatçylyk. Umuman bir kemsiz agzybir gül ýaly maşgalaň bar ekeni, dogry dälmi? Allaha şükür. Bagtly kaka, bagtly ata, bagtly baba. Dogry dälmi halypa? Sag bol. Janyňyz sag bolsun. Halypa, men sizi ilkinji gezek siziň döredijiligiňizi, siziň özüňizi tanamagyma haýsy eseriňiz tanadandyr öýdýän? Bilmedim. O her kim bir zady gowy görýär-dä. Didar gaýyp diýipdirler köneler. Ha, geliň dostlar. Geliň dostlar, didarlaşyp duralyň. Aramyza menzil düşse kyn bolar. Geliň dostlar, didarlaşyp duralyň. Hawa. Ine, şol eseriň üsti bilen tanadym men sizi. Öň içgin tanamokdym. Ondan siz barada öwrenip başladym ben. Aha. Bu diýälmedi häzir aýdaýyn. Aý, on bäş ýyl bolandyr. On bäş ýyl bolandyr. Indi halypa, siz şahyr bolmagyňyzda, mysal üçin, hemme gepleşikde adaty sorag ýaly bolmagy mümkin, ýöne meniňki şu soragym adaty sorag däl. Käbiri aýdýar, aý kiçilikden ýazýardym, kiçikäm gowy görýärdim diýýär, käbiri aýdýar, okuwa girip zat edip, ondan soň biraz şygryýete başgaçarak garadym diýýär. A sizde nämäň esasynda şu şygryýete ýykgyn etdiňiz? Näme sebäp boldy? Ilki bilen-ä bir gadym akyldarlaryň biriniň sözi bar. Dünýäde zehinsiz dogulýan adam ýok. Ýöne şony kämilleşdirip bilýänler orta çykýarlar diýýär. Hemmelerde bir zada ukyp, hemme doglan ynsanlaryň hemmesinde nämedir bir zada ukyp we zehin bar, ýöne şoň haýsysyny öňe çykaryp bilýän bolsa, şolam şoň käri, hünäri, şoň ykbaly bolup gidýär. Ha maňa debe ýazylan şol elbetde goşgy da goşgy diýlip pikir edilýär. Ýöne men proza da adam ýazýan welin, ýöne şo goşgularda näme garryja enemiziň biziň türkmen halkynyň eneleriniň özi durşuna Goşgy durşuna şygryýet ahyryn, durşuna poeziýa. Sebäbi sallançagyň başyndaky enäniň aýdýan hüwdüsi, onuň ol öz agtyjagyna ýa çagajygyna guwanyp, oň aýdýan arzuwlary, oň aýdýan öleňleri, oň aýdýan monjugatdylary, gyzjagaçlary zatlary öwri, o şuň özi durşuna şygyr ahyryn. Onsoň eger juda bir başga bir ugra ýykgyn etmeýän bolsaň hemmäň şahyr bolaýmaly. Şu türkmen sallançagynda ýatan bolsaň, türkmen enesem öwran bolsa, hemmäň şahyr bolaýmaly. Şonuň üçin men şahyr däl adam bardyr öýdüp pikir edemok. Bolmanda söýen gyzyna bir goşgy ýazandyrlar. Bolmanda. Bolmanda söýgi hat ýazandyrlar, kapyýa salyp diýýäň. Içinde meselem bolmanda öz göwnüne ýakyn bir dört setir-ä goşandyr şu saňa sowgat diýip. Şoň üçin türkmene şahyrana halk diýilýär. Şoň üçin biziň düýpde bizde neme bar? Näme diýilýär? Kök bar. O kökem gelip Magtymgulyda bütin dünýäniň ýüzüne jemlenýär welin, onsoň türkmeniň haýsysyny görseň şahyrlaý. Bolmanda şahyr kalby bar adamlaň. Bäh. Gaty gowy jogap. Indi halypa, men eýleki soraglara geçmäkäm, aslynda birnäçe myhmanlara jaň edýän. Hawa, ondan men özüm alyp baryjy bolup, şu gepleşigiň alyp baryjysy hökmünde aýratyn berjek soraglarym bar. Jaň etsem mümkinmi? Bilmedim indi ol siziň gepleşik siz alyp barýaňyz, ýöne men özüme Bir hili. Ýok, olar jaň edýän, olar sorag berýär size. Bilýän, düşündim men, gördüm ony. Ýok, gerek däl diýip aýrymam bilen. Ýöne sebäbi men näme üçin jaň etjek bolýan halypa? Siziň eserleriňizi birnäçe ussatlar aýdym etdiler, goşgy etdiler. Men şolary birazjyk jaň edesim gelýär. Şolara jaň edesim gelýär. Sebäbi birnäçe eserleriňiz bilen bir meşhurlyk meşhurlyga eýe boldular-da halypa. Sen näme üçin oda barýaň perwana? Hä, ho. Men oň üçin hormat bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Dursunjemal Gazakowa. Hawa, şoňa jaň edesim gelýär, Dursun Jemala. Alaýmazmykan? Oň döreýiş taryhy bar oň. Aha. Aýdymyň däl, goşgynyň. Goşgynyň döreýşi. O başgaça. Men çalarak eşitdim ony. Ha, ol başgaça. Ony ýöne häzir ilki aýdymyň döreýşi hem bir täsin gyzykly bolup gitdi. Ýöne tötänden Aslynda nämäň esasynda ýazdyňyz şony? Şükür bagşynyň kinosynyň täsiriniň esasynda ýazylan. Sebäbi durmuşda bir zat täsir etmese, bir zat döremeýär. Hmm. Dawa, diňe şu täsirler esasynda döreýär-de, hemme zadam munuň şygyram şoň ýaly. Şo Şükür bagşyň kinosynda, filminde Bulut Mansur diýen ajaýyp režissýor da bilýän, onuň ol gaty owadan zatlar ýasaýar da ýaňkyda filmde Şükür bagşyň dutarynyň tary üzülende bir eli bilen nemäni getirýändir şo taýda. Şonda şu her gezek tyryň tyryň edende birje kebelejik şo oda baryp gaýdyp baryp gaýdyp haçanda dutar tyryň bolanda o özüni oduryp ölýär. Hawa. Şu özüni odurýar welin şol Eýýäm oň iki-üç sany manysy bar-da. Bulat Mansur şoň bilen bu dünýede ýaşamagyň adam özüni özi oda salýan, özüni özi oda urýan ýagdaýyny göz öňüne getirtdirýär. O birem Perwanaň ömrüniň yşyga aldanmak ýagdaýyny göz öňüne getirtdirýär. Perwana yşyga aldanýar-da. Hawa, hawa. Onda şonda şo yşgym bilen meňzeşmidi ykbalyň, sen näme üçin Oda barýan, Perwana diýip. Men kebelekden soraýan, kebelejikden. Sen meň yşgym bilen meňzeşmi ahyryn meň ykbalyň? Sen näme üçin oda barýaň ahyryn? Bu ýerde bir hili bir Eý, men ony düşündirip bilmeýän ony. Hany bir goşgusyny okap beräýdä. Yşgym bilen meňzeşmedi ykbalyň. Sen näme üçin oda barýaň, Perwana? Kyn gördüňmi, yşgyň ýüküni çekmäni, sen näme üçin oda barýaň, Perwana? Yşgyň derdin satyn aldym başyma, köňül berip, boş hyýallaň guşuna, özüň bilmän aldandyňmy yşyga, sen näme üçin oda barýaň, Perwana? Yşk heseri duýdurmady ýagjagyn, Kalp öýünde bendi boldy ýaýjagym. A bilmediňmi, bol pursatda ýanjagyň, A sen näme üçin oda barýaň, perwana? Düşünmedim, söýgiň kitabyn açyp, Ýa ganmadym yşgyň meýinden içip, Nämäň hormatyna janyňdan geçip, A sen näme üçin oda barýaň, perwana? Men isledim gülden güle gonmagyň, Sen islediň ömrüň şeýdip ýanmagyn, Ýa başga manysy barmy ýanmagyň, Sen näme üçin oda barýaň perwana? Umytlaryň uçgunlary üzdükmi? Ýa ezelden nesibäňde ýazgytmy? Iň ahyrky gutarnykly çözgütmi? Sen näme üçin oda barýaň perwana? Şu soňky bendi galypdyr aýdym bolanda. Sag boluň. Halypa jan. Aýdym bolanda soňky bendi galypdyr şoň. Men bir iki sany eseriňiz gaty men şu esere ýykgyn edýän. Näme üçin ýykgyn edýäni erbet ýadasam şu perwanany diňle. Dursunjemal Gazakaň aýdymy bar mende. Aýdan aýdym siziň goşgyňyz esasynda. Dursunjemal bilen gepleşik edemde şul aýdymy aýdyp beräýdä diýdim. Birem ikinji aýdymyňyzam bar. Ony ýöne häzir bundan soň aýdyp beräýiň. Emma aýtsagam bolýar. Siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Ony tä aýratyn geçeli. Tirkiş aýdyp. Hawa, indi men hä Dursunjemal Gazakowa jaň edýän. Uly hormat bilen. Dursunjemal Gazakowa Türkmenistanyň at gazanan artisti. Alo. Dursunjemal salowmaleýkim. Gowy goňşy gowy ýagdaýlaryňyz. Ýagşy ýagşy ussat gowmy janyňyz sagmy. Gowy hudaýa şükür gowy özüňizem gowmysyňyz arma. Hawa şu perwanany bilibindiňmi näme üçin barýakan oda şol. Hä? Şu perwana näme üçin barýa oda. Çöljügini bilse-de barýa-da şo halypadan soramadyňmy? Ony, hawa, häzir ony oň üstünde durup geçer. Men şu wagt halypany ýörite gepleşige çagyrdym. Gepleşigi Ýakyn ýol kompaniýasynda ýazgy edip otyrys studiýamyzda. Bi bu efire gitýän bi. Hemme zat efire gidýändir, hiç zat aýyrýan nädir Dursun Jemal? Wah eý. Gowumy özüň? Edil bir 5 minut, 3 minut gürleşmäne wagtyňyz barmy? Hawa, hawa, bar, bar. Men şu wagt ussat halypamyz Toýlygöz bilen geçilen ýoluň täze sany ýazgyda otyryn. Üstünlik arzuw edýän size. Taňry ýalkasyn. Taňry. Şowly bolsun Allajan. Hawa, geçenki sanlarynda siz bilen hem ýazypdyk. Indi Dursun Jemal, bir halypa bir gyzyklandyrýan soragyň gysgajykdan soragy siz berýäňiz halypa Toýlygöze, jogaby Toýlygözden alýas. Gepleşik bilen tanyşa siz. Onda siz sizem şol Perwana näme üçin barýa diýdiňiz-ä? Hawa. Şony halypadan soraýyň, halypa menden gowy bilýä. Ýok, ony men, ýok, ony, ony men soradym eýýäm. Şeýlemi? Hawa, oň jogabyny aldym men. Ýöne siziň özüňiz aýratyn halypa soragyňyz bar bolsa, ine men telefony halypa geçirýän. Sebäbi halypa bilen siz ýaman kän eserleriňizi bilelikde işlediňiz. Şonuň üçin hem men size jaň etdim, ilkinji bolup jaň etdim. Ine halypa berýän. Ne halypa, erkin gürläber. Gowumy Dursun Jemal? Gowy halypa salam gowumysyňyz gowumy ýagdaýlaryňyz? Şükür şükür Allaha özüň oňatmy? Hawa hawa. Näme sorajak? Men diýip bilemok. Sizi gyzyklandyrýan sorag Dursun Jemal. Hawa, näme sorajak? Edil şu pursada men näme sorajagymy bilemok halypa size. Ýa bolýa. Indi näme aýdymlara, näme goşgulara garaşýaň halypa şu temada ýazaýarkan zat diýip. Diňe söýgi goşgulara garaşýan. Halypa söýgi goşgulary, onsoň şu watanymyzy wasp edýän goşgulary. Sag bol, sag bol. Nesip bolsa hawa. Şu goşgulara garaş. Bolýa, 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 sag bol. Sag bol, ony hökman nesip etse. Bolýa, bolýa. Bahana, bahana bilen Dursun jema bahana bilen gerek temaňy aýtdyň gepleşiň üsti bilen, ha? Hawa, şony soradym diýeňiz. Gaty gowy. Dursun jema janyň sag bolsun, doganjygym, ömrüň uzak bolsun. Size-de uly üstünlikler arzuw edýän, tüweleme gowy zatlar edýäň, täzelik bilen görýäs. Nesip bolsa-da ýene-de şu halypaň söýgi hakynda beren goşgulary bar. Nesip bolsa on sany, on bäş sany goşgy berdi. Halk köpçüligine ýetireris. Nesip bolsa. Toýlyöwez şahyryň sözlerine. Bolýa. Maňa-da boşanok diýip oturma, nesip bolsa ene şu wagt oktýabr aýyň başynda klibiň başlajak. Nesip bolsa Alla ýol bersin. Bor, bor doganjygym. Sag boluň, bolýa. Ine näme? Öz her kim arzuwam edip bilýär. Sorag bermän. Hawa, hawa. Sorag bermänem bilýär. Ony hiç hil bar e, sorag bermek diýmeli däl. Indiki myhmanymyz Türkmenistanyň halk artisti Tirkiş Mätnazarow. Ýola zanyp. E, zanyp boldy häzir ol yzyna aýlar. Men bir jaň etýän, SMS ýazaýyn. Men Tirkiş Mätnazar bilen döredijilikde ilki işleşip başlan aýdymym siziň öýüňiziň ýanyndan barýar. Hawa. Ondan maňa Tirkiş bir sany, iki sany aýdym hödürledi. Guwanç diýdi, şular jigim diýdi, bir seň bilen işleşesim gelýär, täzelikler edesim gelýär. E şondan soňam Tirkiş bilen on gowrak dagy, ona golaý aýdymda edip berdim öýdýän men. Görseň Indi şol ýaňky siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Hajaňa derede. Indi bir zat aýdasym gelýär-de, belki nimedir biz şu gepleşikde köplenjiräk şu edebi ösüş, edebi proses, şu şygryýetiň bir ykbaly hakynda köpräk gürrüň etsek peýdaly bolar. Hökman. Ynha mysal üçin şu günki gün häzir bir gowy goşgular ýazýan ýaşlar bar, dörediji ýaşlar bar, hemmesi bir Gowy kämahal bir hili şolaň ýazýan goşgusyny okap ýa diňläp, baý-baý menem şuň ýaly edäýsem diýen ýaly arzuw döredýänleri bar. Indi halypa, şu taýda terde turaýyp soň dowam edäýiş şu Türkmen jaň edýär. Alyp ýetişmedim ben şu wagt. Häzir sözüňe böldüm bagyşla. Bolýar, bolýar. Näme Balkanly garyndaşlar diýämi? Bal bilen böleýin sözüňi diýip. Alo. Türküş Mätnazar salam aleyküm. Waleýkim, gowmy ýagşymysyňyz? Hawa. Ýagşy ýagşy agamjan edil 2 minutjyk wagtyň barmy? Ha, bar bar bolsa. Men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny ussat şahyr halypa Toýlygöz bilen gepleşikde otyryn. Aý, tüweleme. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Hawa. Indi Tirkiş aga sizem bir islendik bir sorag bilen ýüzlenip bilýäňiz, gerek temaňyzam aýdyp bilýäňiz, indiki döredijilik barada-da maslahatlaşyp bilýäňiz. Näme sorasyňyz gelse, halypadan sorap bilýäňiz. Ýok, gowy arzuwlaram edip bilýäňiz. Sebäbi Toýlygöz bilen siziňem birnäçe eserleriňiz, bilelikde işlän eserleriňiz bar-da, Tirkiş aga. Hawa, hawa, bar, bar. Hawa, ony men birnäçesini özüm şekile geçirip berdim. Hawa, hawa, bar, bar. Hawa, men, hawa, indi halypa berýän, ýöne ikimizi birikdiren eser nämedigini bilýäňmi agam? Hawa. Siziň öýüňiziň Siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Hawa, ana ikimizi gowy döredijilikde içgin tanyşdyran eser Toýly aga şu. Birinjiden-ä Goşjan öz özüňe aýtjak arzuwlam bar-da. Hakyky ýaňky sungat üçin bir berlen ýigit-dä sen. Sebäbi Şu adamlary gözläp tapyp bir ýerde ýaňky halkyň aňynda ýaşap ýören, halkyň aňyndan ýitip barýan birnäçe zehinleri alyp ýazýaň-da, ullakan sogap iş edýäň Guwançjan. Birinjiden-ä saňa saglyk, abraý arzuw edýän. Sag bol agam. Hawa, şular ýaly gymmatly iş edýäň-de, gymmatly, gaty gymmatly iş bu. Sebäbi ol o zatlary gözläp tapmaly, oňa wagt tapmaly, oňa ýer tapmaly, ony ýazmaly. O zatlar bar-a, ony hiç haçan bir zat bilen ölçäp ýa hasaplap bolmaýar. Gaty elýetmez gymmat iş edýäň sen. Sag bol Alyşir. Işiň üçin sag bol, janyň sag bolsun Inja. Şu öz wagtyňy sarp edip teatr sungatynda, aýdym-saz sungatynda, şygryýet äleminde bir iş eden adam bolsa, agramly iş eden bolsa, şolaryň işini halka ýetirjek bolup ullakan zähmet çekýäň inim jan. Saňa abraý arzuw edýän. Taňryýalkasyn. Taňryýalkasyn. Işleriň üçin sag bol. Onda men telefony Taňryýalkasyn Tirkiş aga telefony men Toýlygöze geçiräýin. Geçiräý geçir. Ine halypajan Tirkiş Mätnazar Türkmenistanyň halk artisti. Gowumy Tirkiş, oňatmy ýagdaýlaň? Toýly aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowulykmy, oňatçylykmy? Gowulyk Toýly aga, gowy Hudaýa şükür. Özüňizem gowumy? Hawa, Guwançjan ýöne ýüzüne sorag berip, demedip otyr, bilemok. Ýok. Hawa-da. Ýa gaýdanlaňa menem goşulýan. Hawa, şu haýyrly işleriň hemişe soňam haýyrly bolsun diýilýär-de. Haýyrly işler-de, haýyrly işler. Hawa, Allahdan hemme kişä, ýazýana-da, diňleýäne-de, ýaňky şahyra-da, hemmesine-de Allahjan haýyrlysy bolsun. Hawa. Näme bu Size sorag berip bolmaz. Sizden diňe maslahat sorap bolar. Maslahat soralyň bilýän hawa. Diňe ussat ussat adama ol birinjiden zehin diýlen hakdan berilmeli. Ondan sähelçe öz üşügiň bilen ýaňky iň guýrap gazanmaly zehinler bar ýöne siziňki ikisem şoň hakdan ikisiniňem agramy deň-de hakdan berlenem. Zähmetiňem hemmesini edibilýän ýigit-dä siz. Taňryýalkasyn. Menim taňryýalkasyn. Hawa. Menim taňryýalkasyn. Tüweleme. Ähli temalarda ýazýaň toýla. Görýän, eşidýän, diňleýän. Hawa, sag bol. Sag bol. Siz ahyry meniň mähribanlarym diýip ähli ene-ata, dogana, uýa, dost-ýara bagyşlap ýazan şygyrlaryňam men şu neme edip Diňläp gowy begenýän-de ýaňy Dursunjemal Sagadow ussat aýdymçy aýdýar. Ondan başga-da ýaňky ýaňky köçe süpürýän zenan diýip şo goşgyny okap bermegi haýyşt edýän birinjiden-ä sebäbi Watanyň Watanyň her bir köçesiniň her bir ädim ýeri Watanyň topragy-da şonuň tämiz bolmagyna öz goşandyny goşýan ynsanlary sen ýatdan çykarman olaryň olaryň mertebesiniň ähli ynsanlar bilen deň derejede beýikdigini şygra salyp wasp edýäniň üçin men hem-ä haýran galýan, hem hormat goýýan tüweleme. Sag bol, sag bol Röwşen, gürrüň ýok, okap bererin. Şony okap beräý mümkin bolsa toý. Bolýa, sag bol, sag bol, meh, guwanç geçirýän. Saga köp sag bol agam, janyň sag bolsun, minnetdar. Sag bol. O goşgyny häzir nesip bolsa gepleşik öz meň ýutub kanalyma goýlandan soň tomaşa edip bilersiň ýörite seniň zakazyň. Guwanç janym diňlänem dälsiňä Guwanç jan. Ýok ýok agam ine birinji gezek nätanyş boldum. Şony şony diňlesene Guwanç jan. Bolýa boldy agam. Bor Guwanç jan. Taňryýalkasyn. Arzuw edýän. Sag bol agam jan sag bol. Diňe öňe Guwanç jan seni akylly akylly iş edip bilýän sungat işgäri höküminde halk seni gowy görýär. Sag bol agam. Akylly ylymly ylymyňam bolmalyda seň ylymyňam ýetik. Seň paýhasyňam ýetik, akylyňam ýetik. Hawa, sen tüweleme ylymly ýanaşýaň tüweleme. Sag bol. Türk saňa taňryýalkasyn. Bale. Döredijiligine beýik üstünlik arzuw edýän. Sag boluň agam, minnetdar. Bol, bol, sag bol. Halypa. Sag bol. Şuny ýa tanyş maňa. Okap bersene. Ýaňkyja gürrüň yzy. Aha. Orslaryň bir ajaýyp ýazyjysy bar, Dostoýewskiý diýýär-de, dünýä boýunça ykrar edilen. Ajaýyp ýazyjy. Şo bir söz diýýär-de, her bir sungat eseri ylym bolmalydyr diýýär. Meselem, şu men siz hakda ýazamda-da ýa-da ýakyn olakda ýazmaly bolaýsam, ýa-da ana bir operator oglan hakda ýazmaly bolaýyn, näme hakda ýazanda-da şoň içinde hökman bir ylymyň dänejigi ýa bir uçgunjygy ýylpyldap gitmeli. Şonda ylym bilen ýylpyldaýan ýa-da içine ylym goşulan ýa-da ylymyň bir uçgunyna duçar bolan eserler hemişelik ýaşaýarlar. Galan zatlar wagtyň hem pursadyň dowamynda şöhratly bolýar, soňam ýitip gidýär. Näme mysal üçin klassyky nusgawy edebiýatymyzda şo döwrem gaty kän şahyrlar bolupdyr. Owadan aýdymlary diňläňde mysal üçin görýäň welin, aý kimikkä diýen bir ady zady bilinmeýän şahyryň goşgusy bolup çykýar, ýöne galan döredijilik ýitip giden. Saýlanyp saýlanyp nusgawy edebiýatyň esasy wekilleri galypdyr. Bu diňe bizde däl. Ýewropa edebiýatynda-da, Amerika edebiýatynda-da, bu Gündogaryň bu gapdal hindi, hytaý, ýapon edebiýatlarynda-da şoň ýaly şu zat. Belli-belli eserler galýar. Şol sebäbi şu hökman şoň bir gapdaly Dostoýewskiň aýdyşy ýaly ylyma barmaly. Mysal üçin, Gurbannazar Ezizowyň goşgularyny okanda şol ýöne köýje ýaly welin şo taýda hiç kimiň aýdyp bilmejek zadyny bir hili ylymlaşdyryp aýdyp goýberýär-de. Mümkin däl. Ylymyň üsti bilen saňa düşündirýär. Düşündirip goýberýär. Özem sada düşündirýär. Kämahal ony agyr ýalam görýärler, eýle däl ol. Goja sada düşündirýär, ýöne köýje agaç agaja bakar durmuşyna. O kenarda Guwanç, bu kenarda men otyryn. Daýy men Guwanjy gowy diýýän, Guwanç meni gowy diýýär. O durmuş bolsa akyp suwa ýakyp barýar. Hawa, başga zatda. Sen onuň aýdaýşyny. Hawa. Nemede ol Bir goşgusynda aýdýar, bu söýgi hakynda gidýär da indi ol öňe yza ýörän ýerleri ýadyna düşüpdir-de, birdenem aýdýar, Bu ýerde hiç hili düşünmezlik ýok. Belki şeýle bolmalydyr bu zatlar. Sen saga sowuldyň, men bolsa çepe, seni näçe ýyllap çykardym ýatdan diýýär. Göni aýdyp goýlar, bu ýerde hiç hili düşünmezlik ýok diýýär-de. Belki şeýle bolmalydyr bu zatlar, bu ýerde täleý ylmy we ýazgyt bar diýip dur. A eger men bolsam, mysal üçin, aý bol sen biwepa, senden boldy ol, ýa ejeňden boldy, ýa kakaňdan boldy, ýa başga birinden boldy diýip gürrüň etmek mümkin-dä. Ýok. Ene ylymyň edýänje işi. Ine berýänje tonkuja zady. Men şu şygryýet sungatynda şu zatlary isleýän, şu zatlary halaýan. Belki men ony özümem başaramok ýaly. Hmm. Dagy Kerim agaň bir goşgusynda bardy. Men senden syrymy ýaşyrmandym dost. Henizem syrymy ýaşyramok dost. Başaryşym ýaly-ha ýazmak islämok, isleýşim ýaly-da başaramok diýýär. Şoňky görýän, owadan edip aýdyşlaryny. Indi halypa, men size bir zada düşündim şu wagt. Siziň aýdýan zatlaryňyza men şeýleräk jogap aldym özüme. Soňky döwür ýaş şahyrlara degişli şu tema, men beý diýsem, Guwanç Allanazar her gepleşikde Ýaş şahyrlara durup geçýär diýip ters düşünmäň. Dogry zadyň maksady bilen, sebäbi gapdalynda şol ugurdan ussat halypa oturansoň, şu halypaň dilinden şu zatlary men eşidesim gelýär, mähriban tomaşaçylar. Soňky döwür, soňky döwürde umuman ýaş şahyrlar goşgy ýazanda men köp üns berýärler, gaty üns berýär. Men azajyk şoň söz baýlygyna, näme diýjek bolýar, şo söz bilen näme aýtjak bolýanyna seredýän esasy zat. Näme üçin ýeňil ýazýarlar? Bir näme etmeli şular? Ýok, men indi ol ýok, bular ýeňil ýazanoklar. Näme üçin ýeňil bolýar? Gowy ýazýarlar, ýöne Aha. Öri meýdany näme oňa globallyk diýip çuňluk şu zat kemlik edýär. Sebäbi ýazanda gowy ýazýarlar. Söz ýok. Sazlaşyga Şunuň üçin pikirlenýärler diýýäňmi? Pikir öwrümlere-de, beýlekä-de. Söz ýok, gaty gowy. Näme görýäň, durmuş parahat, asuda bolansoň, maşgala mukaddesligi öňe çykýar-da. Eje, kaka, dogan, gyzym, gelnim, gaýynata, näme, tema temaň öri meýdany maşgalaň içinde galýar-da, temaň öri meýdany syçrap bilenok. Men şeýle pikir edýän. Ony men özümem başaramok, men olara akyl berere ýagdaýym ýok. Hä. Men öz başarmaýan zadymy ile nädip akyl bereýin? Ýöne şol şeýtmeligi bilýänini ýöne başaramok, ha? Meň şahsy pikirim o. Ha. Meň şahsy pikirim, mysal üçin, o geçen asyryň ýigriminji ýyllary-da, şu mahallary-da, şo döwürde-de türkmen şygryýeti bar-a. Emma olarda-da görýämiň şol şo wagtam hemme zat gaýtalanýar-da, şo wagtam bir hili aý bir ýeňilräk goşgular. Hmm. Jykyryň, göle dawasyny açmana geliň, hmm. o zähri ýaman balygymmat arynyň diýen ýalyrak bir hiliräk nemeler bolupdyr-da. Soň haçan-da altmyşynjy, ýetmişinji ýyllara gelensoň Kerim agalar, Berdinazar agalar, onuň bir Gurbannazar Ezizow bol, bir kwartet bolup çykdy, Italmaz Nury, Annaberdi Dagabaý, Halyl Hullaý şu edebiýata gelenden soňra bir hili täzeden bir zatlar öwrüp, türkmen edebiýatyny üýtgedip goýberdiler. Üýtgeşik zat edip. Ine şoň ýaly dereje gerekmikä diýip düşünýän men akyl satyp alyp. Men näme üçin diýýän Toýly aga men esasy sungatyň hemmesinem gowy görýän hemme hudožnik şahyr kompozitor umuman aýdymçy artist režissýor hemmesem men öz kärdeşlerim hasaplaýan özümi hemmesinem özüme ýürekdeş hasaplaýan ýöne men şu ýaşlardan ýaş şahyrlar ýaňky diýmegimiň sebäbi kämilleşmegi üçin kämilleşmek maksady bilen men şuny durup geçdim siziň pikiriňizi bilesim geldi. Birnäçe ýaş şahyrlar bilen men işleşýän. Hawa, ýöne şolara men şuny şeýleräk, şeýleräk diýip aýtýan, kabul hem edýärler, sag bolsun. Ýöne ýene gowudan gowy zat edenlerini isleýän men. Halypa jan, olary ýa kemsitmek ýa işini pes etmek maksatda aýdamok men ony. Hemmesine-de hormat goýýan. Tüweleme soňky döwür şahyrlarymyz hem köpelýär, dogrumy? Maksadymyz şol dogry düşündim men size. Maksadymyz şo biziň şu şygryýetiň derejesini beýgeltmek. Ana. Sebäbi ol men arkaýyn aýdyp bilerin türkmen milletiniň şygryýet dünýäsi aýan ol onuň bilen deňleşip biljek men bamyka. Sebäbi bizde Allah tarapyn berlen daýanç nokadymyz hem kökümiz bar, olam Magtymgulla. Dünýäniň galan ýerinde oň ýaly derejede hiç zat edip bilmeýärler. Ha. Hawa. Gaty dogry, gaty dogry. Indi halypa e, az e, daşlaşmaz ýaly Tirkiş Mätnazarowyň bir haýyş eden goşgusyny okap beräýjek. Hawa, şol köçe süpürýän gelin. Zähmet çekýän zenanlarymyz. Irkiräk döwür ýazylan goşgy bi. Aha. Ýöne edil häzirem bir neme şo häzirem şoň ýalyrak irräk ýazylypdy bu goşgy. Aha. Ony ýadyma düşdüginden men bir göreýin häzir. Bolýar. Çagajyk taşlapdyr şänik gabygyn. Bir dänjik zyňypdyr mynçgan kagyzyn. A sen aýryp ýörsüň sesiň çykarman örtüp ýörsüň özgeleriň ýazygyn. Bir kerpez maşyndan galgadýar golun, Süwümsiz lak atýar, aýnadyp dilin. Özüm-ä tämizlik sakçysy saýýan, Tagzym saňa, köçe süpürýän gelin. Ir säherden il örmänkä oýanyp, Gaýmy ýa tupanmy, ýagyşmy, garmy, Epgekden, sowukdan gizlemek üçin Nikaply örtülen jemaly nurly, Lowurdap çykanda agşam seýline. Aşgabadym söýgi bilen tutaşdy. Gündiz zähmet bilen gözelligine görk, gije-de görküne gözellik goşdy. Şeýdibem utgaşyp iki gözellik kalplary döretdi söýginiň gülün. Ýyldyzlar göz gypyp çawuş çakdylar. Bu şolmy? Şol köçe süpürýän gelin. Öýüne ygrarly, ýary wepaly, mana doly, okary deý dideler pyşyrdydy, Köçäňizem, öýüňizem, kalbyňyzam tämiz bolsun, adamlar! Säher sypap gülleň çygly ýapragyn, Bu endigin gaýtalandyr görnüçe. Hemem salamlaşyp ak säher bilen, Elinde süpürgiç, şol öňki köçe. Çagajyk taşlapdyr şänik gabygyn, Bir däjik zyňypdyr mynçgan kagyzyn. Ol bolsa aýryp ýör sesin çykarman, Örtüp ýör ol özgeleriň ýazygyn. Beh, halypa jan. Muny birhili bi durmuşy waka-da indi. Mekdepde çagajyklar sapakda okaýar, çagaň bir öz psihologiýasy bolýar aň gyjyjyk. Olar şol ene-atasy bilen guwanýar-da. Meniň kakam režissýor, meniň kakam artist, meniň kakam doktor, meniň ejem mugallym diýip, köçe süpürýän gelniň çagajygam kemsinmesin-dä. Ine saňa goşgy. Şu taýda bir e, sözüm, e, siziň sözüňize bir goşant goşasym gelýär. E, şuny alaýynmy? Aňry. Halypa, e, şu goşgyňyz üçin sag boluň. Gaty minnetdar men. E, köpülenç, meni operator Maksadam bilýändir ýa e, oglanlar. Şu köçede barýarkam, e, şu arassalyk tämiz, e, tämizläp ýören aýal doganlar, doganlarymy görsem, Ýagdaý ol durup geçýän ýanlaryna ýa düşüren kinolarymdan bolsa-da, ýa eden gepleşiklerimden bolsa şoň disklerini berip geçýär. Näme üçin berýär? Belki oň şony görmäne wagty ýokdur. Öýünde çagajyklar bilen görsün diýip edýän. Şu goşgyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Mähriban doganjyklarymyz, siziňem ömrüňiz uzak bolsun Allajan janyňyz sag bolsun Hudaýym. Biz size elmydama hormat goýarys. Görýäňmi halypa Toýlygözüňem goşgusyndan esaslanamaly. Bu goşgudan soň size näme arzuw edýäs diňe jan saglyk agzybirlik Hudaýa şükür bir ýurdumyzyň paýtagtynyň iň bir gözel ýerlerine has bir tämizlik goşup gözellik goşýaňyz janyňyz sag bolsun biz sizi gowy görýäs ömrüňiz uzak bolsun halypa köp sag bol şu goşgy. Sag bol sag bol. Indi meň ýüregim byjyklap duran goşgy. Siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Şu goşgyň ara men taryhyny bilmänmiräk klip etdim. Ýöne men e, goşgyň esasyndan, e, aýdymyň esasyndan esaslanyp ýazdym. Senariýasyny. Munam Aha, bir durup geçäýiň be halypa. Aý gürrüň edip berdi. Biri. Biri. Aha. Aý däme döredijilik adamlary gabatlaşyp oturyşýanda O ýagdaý mende-de bolup biler, sende-de bolup biler, onda-da bolup biler. Bir ilkinji söýgimiň öýüniň ýanyndan geçip barýardym, ol ýaman bir hili yzyma garan özüm bilmän galypdyryn zat diýip gürrüň etdi welin, şo tada görýän şojagaş täsir Synymdan aslyşýar ýakymly duýgy. Siziň öýüňiziň ýanyndan barýan ýatlamada ýanyp ýatlanan söýgi siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Äý ondan bäri ençe ýyllar geçipdir. Oýun, gülki bizden ara açypdyr. Wah, şonda-da näzlim halym içipdir siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Ilkinji posanyň tagamyn dadyp, tutuş dünýäň demin içime ýuwdup, hyýalda bir pursat şo güne gaýdyp, siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Indi baryp bilmesem-de dogrulap, bir bakyşda oglanlygymy ogurlan, gursagymdan täsin duýgy sogurýar, siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Diýsem-de özüme käte goý indi, eý, adam ogly, şu ýazgydyna boýunmy? Biljek hal, hakykatmy, oýunmy, seniň öýüňiziň ýanyndan barýan. Seniň bagtyň meniň islegim diýdim, şonda-da barybir kalbymy gyýdym. Kä yzyma garap, özümden bidin siziň öýüňiziň ýanyndan barýan umytlarymyň uçgurlary peseldi. Göreçlerim gyň goşgda kösendi, Goşgym ynjan kalbym üçin teselli, Siziň öýüňiziň ýanyndan barýan. Käbir goşgular bolýar, duýgy artykmaç bolýar, many yzda galýar. Käbir goşgular bolýar, many ýüki agyr bolýar-da, Duýgy yzdan galýar. Käbir goşgular bolýar, many ýükem ýeterlik, duýgusam ýeterlik, sazlaşyk tapylmaýar. Şu üç zat birleşmese, kynlaý goşgy. Şu üç zat birleşmese. Hawa. Şu üç zat birki bilen many, duýgy, soň sazlaşyk. Sazlaşyk hem hökman gerek-de. Ol bir hemme zatda-da gerek sazlaşyk. Hemme, ol bir kämahallar bir nemeden 80-nji ýyllaryň töwereginde ak goşgy diýip bir at çykardylar. Hawa. Hawa. Femini nemede şo şo döwürde gara bir şu bellenilen nemeden çäkden çykjak bolýarlar-da, eýdip, beýdip. Onuň ýaňky pikiri beýan etmegiň hormatyna goşgyň sazlaşygyny ýitirýän ak goşgyny döretdiler. Hmm. Ol indi bolsa bolubam biler, ýöne ol biziň milli duýgymyza juda nätanyşrak. Ha. Ony kabul etmek üçin, meselem, o arap Bedewin poeziýasynyň aruz ölçegini kabul edişi ýaly, ony bir hili kabul etmek kyn-da. O aruz ölçeginde, meselem, uzynly kelteli setirler bilen gidýär-de. Hawa. O mysal üçin bir gyzykly zat aýdyp bereýin. Tahyr ýatan ýeri ýagty bolsun, Döwran Öwezgylyjow diýip bir kompozitor oglan boldy ýaş. Dostumdy Tahyr. Ondan şonda şo bir gün şo Bada men diýen Aýdymy sözlerini men ýazdym da şoň. Ondan şonda şonda barypdyr da men bir owadan saz hyýalymda işledim aý diýip çalyp görkezdi. Ondan şuňa diýdi goşgy ýazar diýdi. Men diýdim, Öwran men hiç wagt saza goşgy ýazyp göremok. Goşga saz ýazylsa dogry bolýar. Ýerlikli bolýar. Dogry ýerine düşýär diýdim. Ýöne gel bir synanyşyp göreli. Ona şonda ýaňky uzynly ona kelteli saldyň oda meni. Yşdan gaýdan kada meni, kada meni mysal üçin gysgajyk Onuň birem uzyn gidýär. Hawa, şuny gerek. Şu zada oturyp, şu sazyň uzynly gysgaly taktyna görä şo goşgyny ýazdyk. Ha. Hawa, ol Döwran Daşan döredipdi şo. Ol aýdym men tanyş. Ol aýdym Döwran Öwezgylyjowyň aýdymy. Ol aýdym men Türkmenowa teleýaýlymynda bir talyp gullaşym, kursdaşym Gurbaş diýýär, Gurbangeldi. Hawa, Gurbangeldi. Ol hem aýtdy, elbetde öz rugsady bilen aýdypdyr. Klibini hem etdim men oň. Men şo goşgusy bar indi, dogrymy aýdaýyn, şu wagta çenli men Döwrandan hem soramadym, kimiňki adam diýmedim men. Azajyk bir Aňyrdan az bir asyr aňyrrak şahyrlaň goşgusydyr öýtdüm men. Klassyk şahyrlaň. Aý öýle däldir. Ýok, öz pikirim. Köneräk şahyrlaň bolsa. Öyle aga. Öz pikirim daňyrak diýip düşünme. Ýok. Öz pikirim bu. Men ýöne aslynda da ýa mysal üçin Kemine, Mollanepesiň goşgularydyr diýip. Şo pikir etdim men. Özem bir pursatda ýazylan goşgy şo. Nätdi? Hawa. Ha, da. Hawa. Bada meni. Ortada başga-da bir syr bar. Ony men bärde neme publik üçin berjek däl. Soň özüňe özüňe gürrüň edip bererin gaty. Ýa syr bolsa aýtma. Şonuň üçin özgeleriň syry däl ona. Şo goşgyň podtekstiniň içinde bar şo. Şony da oturyp. Aý döredijilik dünýäsi gyzykly özüň bilýäň. Gyzykly. Indi bir degişme goşgyňyz bar. Elime galamym alyp oýlandym, Etdim men siz hakda pikir, dostlarym, Günde duşmasakda dertli dünýede Siziň barlygyňyza şükür, dostlarym. Hawa, indi ol nemede bir hili men degişme şahyr-a däl-ä. Onuň Pyhy däde hemem Gurban Wehimi diýip iki sany bir ägirt uly halypamyz boldy wagtynda. Onuň bulary aýladym. Şeýlemi? Ondan özüm maşynymda aýlap çykşa bir Ey halypalaryň bir hyzmatyny edip beýläk beýläk aýladym bir gezek. Gowy edip. Ondan Bula baran ýerinde gülki ýasaýar-a. Deregine şu Pyhy dädäni görenden eýýäm ony şo öz döwrüniň satirik hemem ýumoristik diýende gülküli goşgularyň awtory hökmünde göz öňüne getirýärler. Owadan neme şonda Aý halypalar, siziň bu ýoluňyz maňa nätanyş. Men degişme ýazyb-a bilerin diýip pikir edemok diýdim. Onda Pyhy däde aýdypdy, Dogry gelenini häli onam ýazarsyň diýip. Ýaňky goşgy, Ýeri gelende. Ýaňky goşgy bir ýöne bir näme diýilýänini bir goşgymy kemsidip özümi bir goşgymy beýgeldip bilmeýän. Onam men döretdim ahyryn. Hawa. Oňam atasy-da. Oňa ýöne degişme şol o birinji bendini aýtdym. Belki ýok, belki doly okap berersiň. Sebäbi maňa e, birnäçe myhmanlar ýazdy, e, Toýlagöz şahyryň e, goşgusyny köpräk okadaý, goşgularyny haýyş etdiler. Şuny okap Men bereýin. Şoň üçin hem men jaň etjek adam, indi jaň etjek gel. Iki sany adama jaň etdik, boldy. Indi men öz soraglarym bilen Bolýar. şu goşguny. Şuny okap bereýin, ondan bir Aý bir näme o tamadalaram okap ýör, toýlarda-da okap ýörler, oglanlaram okap ýör. Bir lenç edilen zatlardan aýrylaly. Aýrylaly, ýöne Şuny okap bereýin. Düşündim. Sebäbi siziň e, bir abraýyňyza bir abraý getiren goşgularyň biri-de kimiň goşgusy Toýlagözüň goşgusy. Hawa, aý Aha. degişme-de ol. Hawa. Elime galamym aldym, oýlandym. Siz hakda etdim men pikir dostlarym, Günde duşmasakda dertli dünýäde, Herhal baryňyza şükür dostlarym. Birisi uzynrak, biri kelteräk, Birisi daýawrak, biri ortarak, Biri içegirräk, birem ýaltarak, Dostlarym bar, şoňa şükür dostlarym. Biri baý, birisi garyp oňşugrak, Birisiniň häsiýeti ýumşagrak, Biri pula, Gyz-geline gowşagrak dostlarym bar, şoňa şükür dostlarym. Birisi üstüňe garasyny gerjek, biri seniň üçin janynam berjek, biri gara senden bir peýda görjek dostlarym bar, şoňa şükür dostlarym. Birisi dagy ýeldeý haýbatly, birisi bar berk bedenli, syratly, biri ownugrajyk, birem gybatçy dostlarym bar, şoňa şükür dostlarym. Biri iliň gyly muram diýýäni, birisiniň diňe sungat söýýäni, Köpüsiniň hojaýynam aýaly dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. E bir muny ýa ýeňiljek neme. Ýöne halypa sözüň böldüm. Ol degişme däl o goşgy. Gepleşige agram berende. Hawa, degişmäň aşagynda giden uly zat ýatyr. Gepleşige agram bereli. Agram bereli. Ýöne ýene birje goşgy haýyş etsek, onda siz diýen temaňyzy men ýuwaşja ýykgyn etsek, sebäbi e, o temadan soň bu zatlary üstünde durup geçsek pese düşeris. Şonuň üçin eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Häý, olam okalyp börülen goşgy-da ol. Okalsa gowy-da. Hawa, şondan men ol Mergen Annamuhammedow, aý, näme diýseň edebiýatçy oglan-da. Hawa. Şo-şo goşgyny okanda, şoň bir setirde düzüp berkidipdir. Şeýlemi? Şeýle bir begendim men şoňa. Aha. Bolýa ol edebiýatçy bolsaň, kämahal ol sen özüň küştüne otyrkaň görlen aga. Hawa. Emma gatdan agdyrana görünýär, heý o taý şeýle göçäýmedi diýer-ä. Şoňky ýaly Mergene görünipdir şojagaş ýeri. Özem goşýar. O bir diýdi, sen bolmasaň senem jan. Ol il ýazylan goşgy-da ol. O häzir gyzlara şeýle diýmeli zat diýip degişmä gidýän-de. Ony welin deme. Ýa, hawa. Diýme diýer-ä. Diýmäň ýöne, sen bolmasa senem jan. Hak aşyklar çyn söýgüni, päk söýgüni duýmaly dikipdir. Aý men biraz begendim şuňa. Bolýa kämahal o sözüň üýtgedilse gynanýan ýeriň hem bar. Sebäbi manysyna düşünmän üýtgedýänler bar. Şu gepleşigiň üstüne şo Mergene şo ýerde bir setirimi şeýle kämilleşdiren üçin sag bolsun aýdasym gelýär. Ine şu kamera. Muny aýtdym şoňa. Hawa, Bergen aga. Hawa. Hawa. Bergen Bergen jana gowa ol edebiýat. Hawa, özüm bir şygyr. Şu goşgyny häzir men özüm doly ýatdan bilermikäm? Bilen ýeriňi aýdyp ber halypa. Bazygär ýeri däl yşgyň meýdany. Munda käte Otly köýnek geýmeli, aklyň haýran eden niçik söwdaly, eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Bir pursatda ahmyra öwrülen çekinjeňligim başarmadym şol bir sözi diýmegi. Duýmadylar bu halymyň teňligin, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Bir pursatlyk bu dünýäni gülleden, Göz öňümde galdy elwan öýmeli, Ömür ýatlamadan gidip bilmedim, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Erkin gidip demiň deme degende, Edebi eşretden öňde goýmaly, Söýgi päk bolanda galar belende, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Bir diýdi, Sen bolmasaň senem jan. Hak aşyklar çyn söýgini duýmaly. Söýgini ownatsaň aşyklar ynjar. Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Şu bendi gaýtalaýyn Mergeniň düzedişi ýaly diýmeli däl. Sen bolmasaň senem jan. Hak aşyklar päk söýgini duýmaly. Söýgini ownatsaň aşyklar ynjar. Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Söýgi hasap bilen diýdi bir gelin, Eýýäm gelejegiň gamyn iýmeli, Yşgym bilen oýun etme, dur gelin, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Ýogsa oň ýeterlik azaby bardyr, Hem güzaby bardyr ýanyp köýmeli. Çyny bilen söýýäne mähirdir, nurdur, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Söýgi Allaň Adam ata peşgeşi, Manysyzdyr, başarmasaň duýmagy. Meniňem ýaşlara etjek wesýetim, Eger söýjek bolsaň, çyndan söýmeli. Ýadyma düşse. Berekella, men bilýän bu goşgyny ýatdan aldym. Tüweleme. Ýadyma düşýärdi. Tüweleme, gowy goşgy. Menem okaýan toýlarda ne. Ýaňky indi Hawa. Toýlar. Siz şygryýeti her bir jogap berdiňiz. Hawa. Onuň üstüne gaty bir aýlanyp durjak gel. Ýöne her bir zatda-da, her bir eserde-de halypa mysal üçin biz özümiz ilki bir aktýorçylyk işini etdik, aktýorçylyk okadyk, soň teatrda artist bolup kämilleşmeli. Biz sungata arena girmäkämiz çig. Dogry dälmi diýýän? Çig. Arena girmek üçin, sungat arenasyna girmek üçin sen öz ugruňdan, islendik kärde bolanda öz ugruňdan köpräk bilmeli, okamaly, halypalar bilen işleşmeli. Dogry dälmi diýýän? Halypa. Ondan soň bize näme şol özüm bir alty ýyl teatrda işlämden soň, ondan täze medeniýet instituty režissura hünärine girdim. Sebäbi halypalaryň maňa aýdan zatlary barda, režissýor boljak bolsaň ilki artistçilik mekdebini geç diýýär. Artistçilik şkolasyny geç diýýär. Men özüm barada aýdýan. Indi siz e, şygryýete arena gireňizde birnäçe maslahatly maslahat beren size halypalar bardyr. Dogry dälmi? Ine sen şu köçeden barsaň arena dogry girýäň, bu köçeden barsaň sen arena daşyndan aýlanýaň. Dogry dälmi halypa? Indi şu şu halypalar barada bir türk geçäýeli mümkin bolsa. Şu türkmen bir gowy söz aýdýanlar. Eý bir pataly bagşylar aýdýarlar. Hawa. Halypasyndan ak pata alan bagşy diýýär. Hawa, hawa. Näme diýseňem ol üýtgeşik bolýar. Hmm. Hawa, ol ol üýtgeşik bolýar. Ondan şu halypa bolmasa, mugallym bolmasa bolanok eken. Eýsem näme? Sebäbi näme diýlende-de, meselem, baş halypaň kitapdyr welin, şonam düşündirmäge ýene mugallym gerek eken. Hökman. Meniň ykbalymda üç sany halypam boldy. Elimden tutup, tutup şu döredijilik äleminde öňe alyp giden, şoň birde Juman Urtaýew diýip ajaýyp bir şahyr bar. Häzirem bar halypa. Tüweleme, jan sag. Ol aýdymlary bardyr. Neme? Ýene girip düýşüme, Ýatyrmadyň sen agşam. Umytlara wysala, Ýetirmediň sen agşam diýip ol ajaýyp aýdymlary bar diýýär. Kim Jumany? Juman Urtaýew diýýär. Ha, be. Hawa, ana şul halypa elimizden tutup bir daksa getirip gapysyndan döredijilik öýüne getirip işledip Ondan bir ikinji halypamyz boldy. Hangeldi Garabaýew diýýär, bir topar eserleri bar, romanlary bar. Çölüň demi dagy diýip ulakan romany zady bar. Bu bende ýok boldy, Hangeldi Garabaýew diýýär. Bu bilen mynasyp elimizden tutup, şo mahallar bir ýazyjylar soýuzynyň Daşoguz welaýaty boýunça konsultanty bolup işleýärdi, şo çärelere gatnaşdyryp, zat edip, mundan şondan Hawa, onsoň ondan soňra hawa Meretli Muhammet Berdiýew diýip bir alym, hawa bir akademik, hem şahyr, hem Kuran hatym eden kary mundan bir pata almak maňa nesip etdi Allajan. Olam özi. Özi bir gurap, onam şol Köneürgenje 360-yň gadamyna gidip şo ýerde bir pata berdi. Galanyny durmuşyň özi alyp gitdi. Nabernar agany gördüm. Hawa, onuň ondan bäri gaýdyber Sapar Öre, Baýram Jitdi, Atamyrat Atabaý, Hudaýberdi Diwanguly. Aý, umuman men şu şu sürede şu şularyň arasynda işlemek bagtym miýesser etdi, men şoňa begenýän. Bir goşgymda aýdypdym, Geň galmaň siz kalbymyň teň halyna, Nebsimiň islegi nikap bolupdy. 100 ton bolsam-da ençe alyma, Ýöne baş halypam kitap bolupdy diýip. Kitabam bar ýöne. Elbetde. Okamadyk adam nädip Nädip, näme, näme bilen güýmenýänini... Nirden öwrenmeli okamasaň, bilmeli. Ýok, ne, men näme güýmenýänimi düşünemok. Ha. Bah. Hawa. Şoň ýaly. Başga? Düşündim. Gaty dogry näme Toýly aga, näme halypalam. Wagtam bolup barýar. Hawa. Şu dünýede ýaşap ýörenlerine jan saglyk dileýär. Hawa. Bu dünýeden gidenlere-de nur içinde ýatsynýar. Indi halypa, birje bir gysgajyk bir sorag bermekçi. Aý soragam däl halypa bu üýtgeşik diýmez-de. Şu gepleşikde Aýdasyň gelýän bir tema barmy? Şuň üstünde Guwanç durup geçeli diýseňiz. Sebäbi näme üçin gepleşige ikimiz öňünden hiç wagt taýýarlyk görmedik. Dogry dälmi? Men hiç myhman bilen taýýarlyk göremok, gepleşigiň göni ýerinde şeýleräk gidýär. Sebäbi men öňünden taýýarlanyp çykmany özümde men dogry hasaplamok. Ol meň pikirim ol. Iň gowy gepleşik gepleşik üçin. Sebäbi aç her kim öz pikirini aýtsa gowy, gyzyklandyrýan soraglaryny aýtsa gowy. Ol haçanda gowy, ol bir durmuşy bolanda. Hawa. Eger-de ylmy taýdan köp zatlary analiz edýär, seljerme etjek bolsaň, Onda taýýarlykly bolsa gowy. Sebäbi eliňde näme-de bolsa meýilnama bolýar. Hmm. Ol bolmasa ýaňky bolýar ol durmuşyň soraglarda meselem durmuşyň soraglary bolýar. Sen nähili ol näme etdiň beýle eýle oňa oň ýaly bolanda bol ýöne ýaňky ýene şo globalny mesele diýýän-ä. Hawa. Biziň ähli gepleşiklerimiz şu wagt şeýle gepleşiklerimiz hem daşyny syçrap bilenok. Şo bir kürüň içinde şo boldy bir belliräk bagşy bolsa, şo ykbaly näme? Meselem men öz ykbalym hakynda näme aýdyp bileýin? Hmm. Bir söz aýdyp bilýän. Biten iş az, öwünmäge hakym ýok. Öwünsem harmanym çäjim öýkelär. Diýsem uly ýolda agyr ýüküm ýok. Şu watan öňündäki borjum ökeler. Başga hiç. Ol ýaňky ýa-da bir gyzyklandyrmak, ylaýta-da ýaşlary zatlary gyzyklandyrmak üçin siziň ömrüňizdäki bagtly pursat, gynanan ýeri. Dejur soraglar. Dejur däl olam. Olam täsirli edip berýäň. Ol aý ol bu käbir tolgunanda özüň hem tolgunyp gidýäň. Hawa. Ol ýürege barýar. Ýöne men diýjek bolýanym ýene-de men arzuw edýän Siziň gepleşigiňiziň many geriminiň has giňemegini. Gaty dogry. Şu gepleşige näme, mysal üçin öz pikiriňizi aýdyp bilersiň. Ýene näme salsak gowy bolar şu taýda? Men şunuň bilen zorýan toýla. Ýok, bilip otyryn. E, şu gepleşikde men alymlaram göresim gelýär. Alymlary. Alymlaram göresim gelýär. Ha, ynha mysal üçin Mysal üçin şu wagt men şu gün erte goýýan nesip etse Jelaleddin hakynda goşgy ýazdym. Aha. Jelaleddin Soltan hakynda. Hawa. Ondan göz öňüne getirip görüň indi. Jelaleddin Soltan biziň milli gahrymanymyz, men türkmen bolup doglandygyma buýsanýan şoň ady bilen. Hmm. Hawa. Ana indi alymlarymyzyň gerek ýeri. Biziň şu gepleşik görende geçilen ýol bolanda bir ylmy söhbetlerem bolaýsa. Bir meňzeş gitseň-ä ol ýürege düşer. Ýürege düşýär. Islendik wagtam, islendik zat. Şoň üçin arasynda degişme goşgy ýazýanda bir meňzeş ýürege düşüp oturmaz ýa. Ýürege düşmez ýaly neme diýýäň? Atlandyryp biljekmi ilki haýsy alymdan bilen başlasak gowy bolar? Ýok, pylan diýmäýin. Mysal üçin teklip edip bilersiň, men ýazjak, belgilejek şo alymy-da birlikde haýyş etjek, kakjak, gözlejek. Onsoň nemeler bar? Bir kitabyny dillenip beräýiň, aýdyp beräýiň. Mysal üçin, Magtymguly şynaslar bar bizde. Mysal üçin, da. Olar özleri ol TikTokda ýene bir ýerde aý birleri ýazyp alyp goýup durlar. Boljak ýöne edil bir edil bir giňişleýin däl. Giňişleýin mesele, wawwaly meseleleriň üstünde durmaly. Bir ýaňky adamlaryň hemmesini pikir etmäň, ýaşlar hem görýär şony. Hawa. Ýaşlar hem görýär. Hawa, biziň ýene bir borjumyz geçilen ýoluň ýaşlaryň kalbynda bir türkmençiligi, bir many gerimini ösdürmäge köpräk ýykgyn etmegini arzuw edýän. Meň maksadymam şoda. Hawa. Meň maksadym halypa jan, sözüňizi bölýän. Şu taýdan özüňiz şaýat bolduňyz. Eziz Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz şu halypalaryň eden işlerini ýaşlar görmegi maksady bilen halypa şägirtlik ýoly mekdebi öz türkmen halkymyza açyp berdi. Bizem näme şoňa esaslanyp şu iş eden halypalary Ýaşlary giňişleýin tanatmak maksady bilen aýdýan. Gelejekde özüňi ornuň haýsy kärde görseňem, şo kärde agramly işläp, ýerlikli iş edip, zähmet çekip öz birje ýerde-de bolsa öz bir goluňy çekmeli däl sen. Dogry dälmi halypa? Haýsy kärde işläň sen goluňy çekip gitmeli däl. Şo hemem ýaşlara-da gowy boljak. Meselem, häzir halypa meselesini gozgadyk. Şo halypa Halypa bolýar-da. Hawa. Şol bolmasa, şo halypasyzdygy bildirýär. Eýsem näme? Islemeýär-de. Eýsem näme? Nädip baryber, bar bildirýär şo. Nireden neme edäýen? Bildirýär. Sebäbi mekdep gören diýilýär-de oňa. O mekdep gören, ol ýogsa Käwagt göwnümize degenlerinde elimi içip kim-eý? Bunuň içinden bir pikiriň bir ýere nähili-eý, özi kim owşuň? Diýip ýaňky ýaşlygyň bir ýelginleri ondan beýleräk gidip bir salymdan düşüşip dogrudanam çyn eken-eý diýip kada gelip şeýdip şeýdip ýenjilip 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 öwrenseň o başgaça bolýar. Günde bir bir täze goşa kap bir. Bormy halypa jan? Şol neme ýaman kapýasyny tapmak, şoň sazyny tapmak maňa kyn düşdi. Täzeräk ýazdym. Güpürdeýär göýä dünýäniň gohy deprekçiniň depreginiň üstünde aýlanyp ýör pederleriň ruhy bu gaýzygan topragymyň üstünde. Ömür owsarynda pelegiň aly, Bir ýanynda many, bir ýanynda maly, Tomuslaň tebsirän jöwzasy ýaly Bir ot ýanýar kükregimiň üstünde. Ölçermedim peýda-zyýanlarymy, Açdym ile syr deý aýallarymy, O bimaksat gedaý deý hyýallarymy Gaýdyryp güýz ýapragynyň üstünde. Boş hyýallar görüň meni neýledi, Bir güni mes, bir güni pes eýledi. Men-ä akly haýran, sizem şeýlemeý Pikirleriň çaprazynyň üstünde. Yşgyň ýaýlasynda indi giç dälmi? Wah, şonda-da ömürboýy iş dälmi? Islegim kän, ýakyp ýörün işdämi barlylaryň suprasynyň üstünde. Aňlamadym, niçik haýyr-şer ahyr? Eý, dädem Gorkut, bir gudrat goluň ber ahyr. Geçip bilmän, durup galdym. Gör ahyr, Däli Domrul köprüsiniň üstünde. Gaty gowy zat. Täze goşgy. Goşgyň ady näme diýdiň? Aý, ýaly adam goýamok. Adam goýamok. Şeýle. Ýöne şol ýaprak, toprak, kökürek. Çapra aý bu ýaman kyn düşdi. Kyn düşenden içine gokaýyn diýdim şu wagt. Halypa indi birje e, men siziň e, gepleşik ýazýanyňyzy agşam açyk efir açdym men. TikTok kanalda şuny ýaly şahyr Toýlygöz bilen ertir gepleşik edýän diýende. Daşary ýurtda okap ýören türkmen oglanlarymyz, gyzlarymyz işläp ýören, okap ýören, kän näçe oglanlar, ýörite okuw okap ýören oglanlar, aýratyn hem şo taýda bir işläp ýören bir dostumyz bar, menem TikTok kanalyň üsti bilen tanyşdym, meň diňleýjim. Hawa. Diňleýjim her bir goýýan gepleşigiňi gözden sypdyranok. Kyýas diýip bir dostumyz bar. Şo haýyş etdi, şu daşary ýurtdaky okap ýören, işläp ýören türkmen doganlarymyz üçin şahyr şahyr Toýlygöz islendik goşgy diýdi. Biz üçin bir okap beräýdiň, eger bir mümkinçiligi bolsa diýip bir haýyş etdi halypa, netijäni siz çözýäňiz ony. Dagy näme okap bilsemkäm? Islendik. Size söýgi bilen mähribanlarym. Başyňyzda yrsgal-döwlet ýar bolsun. Nesip etsin ajap ykbal şan bilen bir daşyňyzdan abraý-hormat ýar bolsun. Şeriň odun haýryň demi öçürsin, dogan dogan günäsini geçirsin. Kalp meýdany söýgi bilen açylsyn, Yşk bagyndan näzi-nygmat ýar bolsun. Hoş sözlerden kalby gaýma gaýaly, Özümizem, özgelerem aýaly. Gyzlarymyz tow edinip haýaly, Gelinlere zerre-zynat ýar bolsun. Düýşleriňiz mydam gowulyga ýoruň, Ol şeýle-de bolar ýorgudyn görüň, Ýaşaýşy ýylgyrşyň üstünde guruň, Dostlar ara gadyr-gymmat ýar bolsun. Kalbyň bagjygyny üzmäliň dartyp, Onsuzam gün-günden aladaň artyp, Adamyň adama gadyry artyp, Ýaradandan Ýeten hemme ýar bolsun. Janyňyz sag bolsun. Toýla Daşarýurtdaky okaýan dostlarymyz, jigilerimiz, gyzlarymyz hemmäňize gowy zat aýtdy Toýly aga. Indi Toýly aga gepleşigimiz ine özüňiz Bir sagat gowrak, sagat gowrak bir çaý içip, gümür-ýamyr edip, gepleşik barada, siziň döredijiligiňiz barada içgin gyzyklanyp, ýöne nä bir gepleşikde aýdar, aýdardan kän. Bu adam özüňizem birazka toý çakylygyňyz bar eken, azajyk gyssanmanam duraňyzok, men entä berjek soraglarym kändi. Geçen ýyl bu täze sany Ýakyn ýol kompaniýasy ýakyndan ýardam edýär. Şu gepleşigime minnetdarlyk bildirýän. Ine Ýakyn ýoluň Telefon nomerleri toýlara islendik ýükleriňizi, harytlaryňyzy sargap bilýäňiz. Arkaýyn hiç hili neme däl, şu taýda-da ýörite ofisimiz, bu taýda-da gyzlarymyz, oglanlarymyz işläp otyr gije-gündiz. Türkmen telekeçileri ösdi şu wagt. Hawa. Görýäň şol täjir diýip bir goşgy ýazypdym men şonda şo şo düýäň örküjinden ýazyň gerşine ýüküňi geçirip gämiden gämä bu başyňy howply ýollara goýup aýtsana harydyň gymmaty näme diýip şonda şolar halklar bilen halklaryň ortasyndaky dostlugy açdylar. Şo kerwen ýollarynyň gaýdan derwüş o Ýewropaň paýhasyny öwrenip bäri getirdi bärden aklyny äkidip aňry öwretdi. Şoň üçin telekeçilik diýilýän zat dünýä boýunça adamzadyň ýaşaýşynyň aýrylmaz bir bölegi şu. Hökman, hawa. Menem ýakyn ýola iň gowy arzuwlarym üstünlik arzuw edýän. Hawa, şuň ýaly bolmanda, şuň ýaly gepleşigi gollamak üçin wagt sarp edip bilýän bolsalar, onda biziň türkmen telekeçilerimiziň hem kalby şahyrana boldy bolýar şu. Hawa, sag boluň. Sag boluň. Sag bolsun, ähliňize iň gowy arzuwlarym. Aý nesip bolsa bu barada bir goşgam ýazyp berermiň onda? Gürrüň ýok, goşgyň üç ýyl ýazlyşy bar. Biraz duran ýeriňde goşgy ýazmak. Ol indi ol men ony kän halamýan, ol neme aý taýýar sazlaşyklar bilen, taýýar kapiýalar bilen, nobatçy sazlaşyklar bilen gidýär-de, mysal üçin näme bu hem arzyly hem amatly harytlar Aljaklar ýüz tutubersin çekinmän. Uly dünýäň arasynda illeriň uzak ýoly ýakyn edýär, ýakyn ýoly. Ýa düz gidibermeli oň nemesi ýok ýöne. Ýöne ol eýýäm däl-la. Hawa. Aý umuman bar, Ol eýýäm. Toýly aga, ýakyn ýoluň edýän işine ýaňky size ýörite taýýarlan sowgatlaryndan Sag bolsunlar. göz öňünde tutarsyňyz ony. Hä, bundan ýaly iş edýän ekeni. Toýly aga, sözüň soňunda islendik arzuwly öz diňleýjileriňe, tomaşaçylaryňa gaty arkaýyn şo kamera aýdyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Gowulyk arzuw edýän. Parahat ýurtda, asuda asmanyň astynda bir ýagşy niýetler bilen ýaşamak. Neme, kämahal bir pikir edýär-de. Ýagşylyk etmek, ýagşy iş etmek nesip etsin. Adamlar kämahal pikir edýär, o ýagşylyk eder ýaly däl, how zat diýýär-de bir-birine. Hawa, hawa. Ýok, eýle däl-ä. Sen özüň ýagşylyk etmäge mynasyp-a. Şu pikir bilen ýaşamak nesip etsin, baý. Sag boluň. Sag boluň. Sag bol, Toýly aga ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, Allajan öý-ojagyň abat bolsun. Ajaýyp ýurdumyzda, bagtly bagtyýar ýurdumyzda gowy eserleň halkyň içinde elmydam öz ornuny tapsyn. Tüweleme birnäçe eserleňiz hiç wagt hemme temadan hem ýazýaňyz, hiç temadan hem ýüz sowaňyzok, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Sözümiň soňunda Guwanç Allanazarow toparynyň adyndan, öz adymdan, şeýle-de Ýakyn-ýol kompaniýamyzyň adyndan size köp sagbolsun aýdýas, janyňyz sag bolsun mähriban. Ömrüň uzak bolsun. Sag boluň. Ine mähriban watandaşlar, geçiren ýoluň täze sanyny ussat şahyr Toýly Göz bilen Ýakyn-ýol kompaniýamyzyň studiýasynda ýazgy etmek nesip etdi. Ýakyn-ýola-da köp sagbolsun aýdýan, hawa şahyr Toýly Göze-de Dünýädäki ähli gowulyklary arzuw edýän mähriban ildeşler, gadyrdan watandaşlar! Şular ýaly owadan dünýäni sowgat eden, şular ýaly owadan gepleşikleri ýazmana, halka giňişleýin ýaýratmana, tanyşdyrmana uly mümkinçilikleri döredýän eziz Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Goý, olaň tutumly işleri mundan hem beýläk rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin! Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, aýratyn YouTube kanalymyň agzalary, siz bizden daşlaşmaň, bizem sizden daş däl. Hoş sag boluň.